Salam mehriban denanlar. Moda Fasonlar kanalımızda sizleri hoş gördük. Bugünkü videomuzda sizin için Kepdäniň iň owadan türkmen moda koýnak fasonlaryny görkezmekçi. Türkmen milliligimiz, ilişlerimiz, milli libaslarymyz, iňedir ýüpek sapaklar arkaly sünnälenip edilýän keşdedir gaýmalarymyz, türkmen gelin gyýlarymyň görküne görk, owadanlygyny, has hem owadan goşýar. Şu owadan sözleri bilen birlikde owadan gödellerimizi wasp edip şu jagat kiçik videony size taýýarlap görkezmäni makul bildik. Onda näme? Gelin hemmejämiz birlikde seredelim. Gülli şekilleri, gül naşlary emmediň agyr tamys däller. Eýsem soğuk mevsimde de ýörgünli bolar. Trikotaj we köp gatlylyk. Trikotaj önümleri sadaşygyň we geyim gatlylygynyň täze görnüşlerini hödürlemek bilen ýene de trendlerine galýar. Bu trendler täze mevsimde geyimlerine ähmiýet berýän her bir adama özüne mahsus stilini tapmakda, garderobyň geyimlerini mevsimine görä saýhallamaga, döwre görä geyinmäge mümkinçilik berýär. Yarım, aňyrsy görünýän matalar we dakylýan bedegler häzirki günlerde New Yorkda, Londonda, Milanda we Parisde geçirilýän moda hepdeligine öňdewarjy orna eýelýär. Meşhur dizaynerler bir renk öwüşgüniniň beýle renk sadaşlygyny geçip biljekdigini görkezdiler. Şeýle de bolsa bu babatda meňdeş ähemdäki renkler bilen çäklenmeli däldir. Videomy halan bolsaňyz we indiki videolarymyzy hem biz bilen tamaşa etmek isleseňiz kanala agza bolmany ýatdan çykarma. Hemme sag bolun.